Daşuly vilayetiniň telekeşeri agbarlamadan dürli önümlerden dolu bolmagy, elatyň öseni isleginiň ygtybarly kanagatlanylmagy üçin ähli tagallar edýärler. Ýurdumyň senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agdalary bolup durýan kärhanlarda görelleri işleri barhary başlanýar. Bu urda işeýän esasy guruluşy hususy kärhanasynyň guşçuluk töplüminiň işi belenmäge degişidir. Bu ýerde önümçiligiň dürli görnüşleri bilen birlikde guşçulugy ösürmek urunda da uly alada edilýär. Meydany 3 hektara barabar bolan kärhanada häzir tovuklaň 130 000 gowra saklanyp, ýumurtga önümçiligi ýoly goýlandyr. Şu ýerde aýratyn bir zady bellemek gerek. Hormatly prezident bilen ykdysadyýetyň döwlete degişli däl bölügini gollamak baradaky aladalary hususy bolganda täzeden-täze kärhanalaryň dürdülmegini hem-de işleň ýokary derejede gurulmagyna şert töredýär. Bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwrüne başlanýan işler rowaşlyklara beslenýär. Ýurdumyzyň elatyny özümizde önürleýän azyk önümlerini ygtybarly üçinetmek käderki döwrüň baş wezipelerini biri bolup durýar. Şu noktalardan guşçuluk töplüminiň ähmiýetiniň üreýän ullugyny göz ýetirmek bolýar. Guşçuluk töplümini 3000 tonna niýetleneni imsaklanylýan 4 sany döwrbap ammar bolup, oňa bölünip berilen ýerlerde guşlar üçin otymlar ýerleşdirilýär. Guşçuluk hojalygy bu ulgamy üçin niýetleneni enjamlar bilen dogry üçinetilenler. Bu ýerde işeýän ýaşlaryň görelleri zähmet çekýänliklerini bellemek möhümdir. Hususy kärhananyň hünärmenleri işleri ýokary derejede hem-de almy esasy gurmak barada ähli tagallar edýärler. Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda 2022-2028 ýyllarda durmuş ykdysady taýdany ösürmek maksatnamasyny ýerine ýetirmek boýunça alınıp barylan işleri ýurdumyzyň telekeçleriniň hem-de hususiýetçileriniň goşýan goşantlary sallamlydyr. Bu urda guşçuluk töplüminiň öňdäki hatarlarda barýanyny bellemek möhümdir. Senagatçylar we telekeçiler partiýasynyň Daşuly vilayet komissiyasiniň hem-de Agrar partiýanyň Daşuly vilayet komissiyasiniň işgärleriniň toplumda bolup hünärmenler bilen ýygy-ýygdan duruşyp durmagy, kärhananyň işiniň hasam ilerlemegine özüniň oňaýyn täsirini ýetirýär. Bu bolsa halkara parahatçylyk we ananyşmak ýylynyň zähmet ýeňişlerini beslenjekdigini aňladýar. Hususy kärhananyň hünärmenleri hem-de işgärleri düredilýän ajaýyp mümkinçilikler üçin gahrman arkadamyda hem-de arkadaly gahrman serdarmyda hoşallyklaryny bildirýärler.